Men boldy iyile gülke, kuldugyny bilmeýär belki, keseke aldyryp erke, ýurtdaşynda gözler bakdy. Göreğli bey aýtmyşlaýyn, ölseňde özüňden galma, bu zatlar bir wagtlaýyn, wagyt geldi, ayaga gal. Menem şu goşganda başdan geçen günlerim alındı. Ganatsız kuş olmaz, arzusuz adam dilşýaly. Nerzular bilen menem ýurtdan çykyp, gaýdan günlerim çağlaryndan, öýüňden, wataňdan aýrylyp, çağalar okadyn, il hataryndan galmasyn diýip Türkiýe gelip bul derejesinde işläpýärys. Ýöne gelin gyzlarymyzyň bugünlere düşmeginiň aňyrsynda bir topar sebäpleri bar. Zenanlarymyzyň mertebesi aýak aşagyna